Selamünaleyküm vatandaşlar. Selamünaleyküm Türkmenistan'ın eziz halkı. Biz protestolarımıza yine devam etmeye başladık. Bugün Türkmenistan vatandaşları Ceneva'da Birleşmiş Milletler Buraması'nın önünde Amerika'da protestolar devam ediyor ve bizim İstanbul'dan bu edilen protestolara yardımcı köpründe kömürlüyoruz. Cuma bizim bu sefer engellerimize, bu sefer tezkerçiliklere seyretmezden şu anda da protestolarımıza devam edeceğiz ve yüzünü açmana korkuyan yüzünü açık bilmeyen vatandaşlarımıza da üyenin içine de protesto edildiğini açık görkezeriz. Bizim bugünkü reportajımızın, bugünkü toplanışmamızın esası maksadı buydu. Nesip olsa yakın aralıklarda Murat Kurban tam gelip koşuluk bile, Muhammed Diyeci'de gelip koşuluk bile vatandaşlar. Onlar geliyence Şumat bizim efirimizde, bizim yani toplantımızda olan Timur Ağamıza söz veririz. Timur Ağa, size şular hakkında aylık geçseniz. Salam, salam ediz vatandaşlarım. Kim bize seyretken olsa hemmenize salam. Sibiriya'dan, Rusya'dan salam hemmenize. Şu gün bol turunlatları seyretkensiniz, bol turunlatları vakalı görüyorsunuz. Şu gün İstanbul'da aktivistlere neyle baskı edilen ondan hem yerde internette hem yerde görüyorsunuz öldüğünüz hava. Asobinde näme o kapörün studentler hava, yaş olanlarımı görüyor hava. Sonuç için men sizin hemmenize şu protestleri çağıryan. Seyadinde bizim vatanımızda häzir narkoman haramda yönüttür hova. Hova. Şoň üçin ol haramda watan satmanka biz şu nany tandyry gızandy yapmaly diýär. Şoň üçin şu wagtda ýeki özüň çyksaňam taşyp özüň çyksaňam olan protest. Ýeki özüň öýde oturup protest etseň olan bir protest. Şoň üçin hemme watandaşlarmy emme ähli dünýä türkmenlerine şol rejim garşysyna, haram rejim garşysyna görüşmeni hemmeňizi häzirlikçe virtualny, häzirlikçe şol internet üstünlüğünde görüşmeni hemmeňiz çagyrýan. Görüp dursaňyz ki bugün ýaş olanlarymyz çykyş edip durur hawa bilimli olamy hereket edip durur. Şo olaram nesip bolar şu ýaş edirmen ýaş gahryman ýaşlamady şolara goldasak o hemme tarapdan täzini olar ýeke çykdyr howa korkman gürkmän howa ýüzüni açyp howa üstüne bassa günde bassa hem moral tarapdan hem psikologik tarapdan hemme tarapdan bassa bolupdy bu biziň aktivitelerimiz. Şol üçin biz ýeke aktiv bolsak şunu 10 adam bolup 100 adam bolup hemme tarapdan goldamaly. Pul bolsa pul bilen ýa-da ýa-da pul bolmasa gün bilen like'lar bilen howa o sözler bilen howa hemme tarapdan goldasak ana onda bizde şu hereket bolýar. Şoň üçin bugün biz az ýene bir ýyldan müňlerçe adam köçe çykar. Yüz müňlerçe adam köçe çykar howa. Bizim taryhymyzda birinji gezek şuňanak biz şu prezidente garap sen haram da diýip ýüzüne aýdyldy. Sen narkoman diýip aýdyldy ýüzüne howa. Sen adam öldürjü diýip aýtdylar howa. Sen alkaş howa, sen şizofreniksin howa. Hemme zatı yüzüne aýdyldy. Oň egosuna digildi o. Taryhda birinjilik şu zat boldy. Soňmasa taryhda birinjilik öz türkmenlerimiz çykyp Türkmenistanda näme bolupdy, ogluk bolupdymy, nädip adamy öldürip durur. Hemme tarapdan kanuny bozman herekete başlandy o. Inde bol haramda bugün korkup şu aktivistlerden korkup elinden geleni etdi o. Mesela şu Türkiýede aktivistler çykyş et başladı o. Soň aktivistlerini urdular o. Olar yine advokatları işap başladılar o. Sonda haramda näme etdi? Ol aýtýan näme oğrunça hiç kim aýtman o bayraklar tebedi wa belki yaralar satyn alýar Türkiýede o. Şol sebäp ol yaralar ulunan bilen okor Türkmenistanda. Yine prosta göz üçin awa men dedim tebedi wa öz uçan diýip şoňda hem ýerde internetde dagatdylar şu näme göketdiler. Paratda o. Şoň üçin indi eti orsetde çyksa orsetde ne tankalar hava men size tankalar şol aktivere birat ediň diýip aýdar hava. Ýa-da ol edil wizatka berenýan bolýar da hava. Ol tankalar näme bize şu gerekde danlama men. Bize häzir nan gaýry, nan ýok, çörek ýok nämede Türkmenistanda.
Şoň üçin bugün nämede Murat Kurbanov nämede Jenewada soň bugün çykyş etdiren nämede Washingtonda bizde şu kim bar? Muhammed Diyeci. Bakın olarak şu hava şoň şu aktivitemiz şu çykyş etdirýär bugün onu fark adamı neslim bayağı yapsanız köp saatleri devam edip hava görkezotýanyz näde protest etmeliligini hava sizin hava bizim alarsın işi falan ama görülde hava näde besse olacak protest hava bizim bugün yetişik olmasa bizim hem zaylamızı bilecek şu näme haramdağın suratlar bilen hava şoň üçin nesip bolsa bular diňe bu herki başlap otyrsaň nesip bolsa tisini bulat eder nesip bolsa Orada Urbella geçtiğiniz Timur'a sizin amaçlarınıza koşulayan Şumat doğru bugün hazır bir adam, iki adam nesip olsa dama kör olar, hiç damasa çör olar diye de şonkiyalı Nazır Murat Kurbanov, Ceneva'da Muhammed Diyeci, Leyla Muzaffarov olar, Amerika'da yani Birleşmiş Milletler Kuraması'nın OVA'nın önünde çıkışıda oturuyorlar. Bizim İstanbul'da öyün içinde olsa da öz sesimizi yetiri oturuyoruz. Zaten diyecek Polyan Mustamatolova diyecek Polyan da öz şu berde konsulsulan itler bilen bizi köçelerde protest ettirmene koyman, yalan kararları bilen 25-28 tane aktivist tutmalı, eğitmeli, beyitmeli, bir topar yalan havarları bilen bizi korkuzmaya çalıştı. Yani arada 2 gün, 3 gün aktivistimiz Dur Sultan Taganman aldılar içeri. Öne bugün hem Türkmen halkına da yine buraya kuşluk Dur Sultan Taganman azatlığa çıktı bugün. Şu yerden yüzlenesim yine Türkmenistan diktatör hükümetine siz neyle baskın etseniz hem neyle korkuzmaya çalışsanız hem ne etseniz hem bizi korkuzup bilmeyeniz, bizi durdurup bilmeyeniz, bizi saklayıp bilmeyeniz, köşeden saklasanız öyde ederiz, öyde korkuzsanız hacathanaya girmederiz, alıp gidip bassanız türmenin içinde deriz, yine size karşı yüreğimizdekileri sövüp, yüreğimizdeki, içimizdeki halk için edilen ters nemeleri, kanunlarınızı yani özbekliğinizi işleyen konstitüsyanızı ulanyanlarınızı biz her yerde, her vakit, her hili aydıp geçeriz. Şonun için şuma da hazır netice lideri Murat Kurbanov Ceneva'da hazır birazdan aramıza gelip biler. Şu tayda diktatörün eden ettiliklerini yani yolların açılmağı hakkında bizim hep esası maksadımız berdaş yollar açılsın, aileler çağlarına, eneler, atalar birbirlerine boğuşsun, Türkmenistan vatanımıza varalım deyip burada protestolarımız demettik. Şu yanımdaki yazılan plakatlarda da şolar ve şu taydan oturup İstanbul'da olsamam, öyün içinde olsamam, Birleşmiş Milletler Kuraması'nda, Europarlamento'da ve dışarıdaki burada parpravası şitniklere ve hak hukuk koruyucu idaralarına Türkmenler hakkında da bir göz aylamağını, Türkmenlere de bir seyredip geçmeyini aytmak için onların adlarını şu plakatlarda görüşünüz yazdım ve şu tayda da bizim Türkmenistan devletimizde bol eden ettiriklere adalatlı seyretmeklerini verden isler ve özmem şumat öyün içinde olsa da protesto ediyen bunu etmemin esas sebebi Türkmenistan'da şumat bir topar eden ettirik yani belli geçişinize Timur'a garaşsızlık bayramı geçirildi. Aslında garaşsızlık bayramı 27. Oktyabır'da yöne garaşsızlık bayramımız 27. Sentyabr'a düşürüldü vatandaşlar. Ona pulla kantoya edip belli geçti. Bir topar kuruluşluklar zatları görkezler yöne Türkmenistan şumat açlık dövründe dur. Men öz fikrim boyunca Türkmenistan'ın 30 katlı daş mermerden onarılan bir bina görünüşünde göz önüne getirilen yani onun içi kurulan o entek. Daşından seyredip herkim oho diye yani onun içi entek. Hatta bir en küçücük bir remontlar hem bolan okşam içinde. Dine kuruluşuk şumadan yakindene Aşkabat Sitini kurmana teklif ettirler ve onun proyektleri çiziliyor. Ayona bizim halkımız çöreğe oçuradır ya yağa oçuradır ya hatta bankamatiğe var öz aylıklarını alacak vaktan 50 manat para verip alyalar Türkmenistan'ın hem mezarlık para örüldü. Kimde pulu olsa yaşaya pulu o adam aç kalya. Şunun için biz bu protestlerimizi hiç vakit durdurmayız. Aziz vatandaşlar, merhuvani ildeşler sizden koşulup bileyiniz. Bir adam, 10 adam, 20 adam, 30 adam yüzünüzü açıp bilmeseniz plakatları düzün. Plakatları düzeninizden sonra özünüz gürlen plakatları görkezin. En sonunda da protesto olan hükman bir yerik toplanıp, polisiya tutulup, bir topar kellarını olmak gerekler. Her kim her yerden sesini yetirip bilye. Bir günden bunu adam şunyalı reportaj, videoları çekip uğratsa, bulan bizim ağzı birliğimizin bir görünüşü. Значит, düşünüyoruz, öyünde oturup plakada içindeki açacak sözünü yazıp
gürlen adam erteki gün gelmelerimize bizimle gelip bileceğine bize şamatlanıp biliyaz. Yani biz hiç vakit, hiç kaçan, hiç gün Allah'ın nesip eden her bir günü biz bu protestlarımızı durdurmayız. Bu protestlarımızı hiç vakit iza koymayız. Bizimki dine öne. Biz iza yol yok. Indi dine öne görüşeceğiz. Şu yol, birinci ölçü bizim aladığımız yolların açılmalıdır vatandaşlar. Şunun için şu hazırki Zoom protestimizi geçirip dururuz. Yine de Timur Ağa siz bilen yine de paylaşalı. Eğer Murat Kurbanov gelip yetişmedik olsa Timur Ağa yine söz sizde. Farhat inim sağol sözlerim için men begendir yanat öz yaşlamaz kanunu bozman şol näme Türkmenistan konstitusiýasyny bozman herekete geçip durur. Bu haram rejim şonda da şol özü Türkiýe telefon edip şol bir garip ýaşap bilen öz aktivistleriniň garşysyna haramda özü ýüzlenip aýtýar. Men sizden näme gera galýan, men size para berýän, olar şol 1 milliard näme hemme zat şo näme targowly tarapdan Ahmet Çalıkowa şo ogurlamana kömek etdi Türkmenistany ezme näme edip şoň bilen şol ekonomik tarapdan şonu näme edip Türkiýe näme baglap şedip näme öz aýdanyny Türkiýede öz aýdanyny ýetirjek bolýar. Olamasa Türkiýedäki beleki ýokarda oturan beleki polisiýaram soň olaram näme öz olaram nämeçini bilen okdy. Täze olaram bilýär Türkmenistan ýazyp ol Türkiýe beleki Erdogan ýa oň ýandaky adamlar Türkmenistany bizlerim gowul ýalar. Ýöne şol haramda şonu gorkuzmaly, şonu bir şol Türk birleşigine girsin diýip şol näme şu etdiren hereketler şol göze görkezip ene biz işimizi görkezdik ene biz şo sizin aktivizmini tuttuk olar hiç günah ýok şonu ýene tutup ýene goýardyk ýene şeýle ýene tutup ýene goýarlar täzinde eger şo Türkiýede aktivistler bolmasa onda haramda ol Türkiýeden utupsyny hiç ile näme etmez hiç hereket etmezdi şoň üçin şo aktivistler sebäbi bilen Erdoganam ony çekoti öz tarapy näme edip ulantyry geopolitikada şoň üçin ony hem adam bilýär Tim bolýa ol tiden aňaryp barmaly şo barynça aňarda şo çykyş gelen wagtynda şo beleki näme aktivler näme müşahitler bilen ýa soňa päskel bermeden öňünden özlerçe hereket etdirler şeýle gepleşip öz aralygynda Karandagyň liçni özü telefon etdirdi Türkiýede şeýle näme her hepsi şonu bir 4-20 adam 30 adam başladı iýe çykyp bilen diýip şoň üçin ene size şeýle dip hormatlar aktivistler şoň üçin ýene-de öňe gitmeli şoň üçin öňe gitmeli soň şu aktivistlerinde hasam köp näme hemme taraplaryny goldamaly ýuridiski hemme tarapdan goldamaly iyi köpelmeli hemme diňe Türkiýeden de başga ýurtlardan şol göze görmän duran biziň içimizde her göze görmän duran Ýewropada, Amerikada, soň näme-de Russiýada beleki ýurtlarda köp türkmenlerimiz, köp studentlerimiz halinde ýaňy birleşip şol ýoşuşdan öğrenip şo çykmana taýyar bolup durýar. Egerde bir şo bir aýtjan bir näme bolsa, bir force majeure situasiýa ýa bir inşallah bir adamy bir ýetişse hemme hem çykarlar bir günde hemme çykarlar. Ýöne biz birleşmeli, birini goldamada birimi iýe çykmaly. Bilýän atlamada, mesela bilýän atlamada ýaşlary öğretmeli. Bilmeýän atlamada ýaşlaryň özlerinden öğrenmeli Şoňa debat bolup durmaly, hemme wagt debat bolup durmaly. Men ýene bir ýüzlenesim gelýär belki näme şu haramdaň rejimi diňýän bolsa da, mesela men hayran galan şu pasollara, pasolsuzlara diýen. Sizin özüňiz şu zakony bozup dursaňyz. Haramdaň narkomany bilýäňiz özüňiz hem şo üstünden kynanýaňyz, öz doganyňyz, gardaşlaryňyz Şo rejimden hemme milletimiz näme görçüni horluk görtüşün yegenlerden yegenlere baspa okyzlary zorlap ýör ol adamy atyp ýör öldürip ýör özüňiz bilýärsiň şo näme arada bir görüşçi nämeni öldürdiler birinji ýerden alan üçin
Soň ýene oň ýagdaty bolturady köp, ýene köp datlary aýdylan köp datlar bar. Şoň üçin biz bu ýyl şu ýyl ýa 1-2 ýyl bir geçirsek ýa şu kyssaly biz hereketde geçmesek onda biz watanymyzy ýitirýäs bugün. Şoň üçin pasolsy işlep bir adamlar şol halkyň tarabyna geçiň, işleňizi taşlaň. İşleňizi taşlaň gowa. Şoň üçin egerde pasollarym öz işlerini taşlap pasollarym öz işini taşlap başlatar soň köp adamlar öz işini taşlap protest et başlar ol haramda durmuyor. Olan durmuyor, öýlen durmuyor. Oň tokman durmuyor. Şoň üçin diňe birleşikde güç kaynagy şoň üçin bizim aktivitelerimize degmäň, o çağlarına degmäň, onun başgasyna degmäň. Owa. Öýlerine barsaň adam öýlerine barsaň adam helak etmeň ol adamlara howa. Ýani şoň üçin men aýtýan bugün bolan masalasy ertesi masalanyň bolup biler owa. Bu rejim arkasynda duran adam hemme şeytan diýip biljek. Ol watany dönügi diýip biljek. Şu rejimi goldaýan adamın barym watan dönügi adamyjy howa. Şoň üçin şu rejimi yıkmaly howa. Hemmemiz birleşmeli, dünýä türkmenleri birleşmeli. Studentler, uýalarym, inlerim hem güçlü, bilimli, ılımlı herekete geçmeli. Dünya mesela şu häzir bizim aktivistimiz İstanbul'da çykyş etdi. Şol mesela Farhat bugün önem aktiv görkezýär. Şol oňa da telefon edip, oňa gepleşip bowa. Onuň da birleşip bowa. Moskwa, Leningrad, Omsk, Tomsk, Novosibirsk, Efliyeta üstünde birleşip bir ayda bir ikide protest etip dursak, dünya tagym gurtdy. Ýene milyonlar adam görür, milyarlar adamlar görür o. Şoň üçin halkym, elit watandaşlarym hemmemize ýüzlenýän военный, kende, mende, suud, prokuratura hemme işgärlere ýüzlenýän. Gelin şu haramdan karşına çıkalyň, haramdan karşına hereket ediň. Öz watanymyzy ýitirmäliň. Sag bolun. Doğru aýtdyňyz Timur aga. Sag bolun beren görüşleriniz üçin, bizim sözümüzi ikman gelip gatnaşanyňyz üçin. Bizem şular endi şuňky Zoom protestimizi ýuwaş-ýuwaş jemleýäs, başga gelen watandaşlarymyz ýok. Murat Gurbanow internet näsazlyklary sebäpli gelip bilmedi. Ýöne onuň meydan protestasyny ýakyn saatlarda görersiniz. Nesip bolsa Muhammed üýeçileri motayda ýalış ýagyp durandygy sebäpli bir internet bilen bize bağlanyp bilmediler. Şoň üçin olara da ýene üstünlük diňe öňe bizem şularda elimizden geldiğince protestamızı olara yardım ettik, destek olduk ve şularda elimizden geldiğince bugün içinde olsa da vatandaşlarımızı ağız birliğe çağırıyoruz. Ve Timur'a sizem cemleyici sözlerinizi aylarsanız şulen cemleysek. Cemleyici söz diyeceğim. Biz şu aktivistlerin barını goldaýar. Bizim gruppalarımız hemmesi aktivistlerin goldaýar. Şoň üçin eziz watandaşlar ýene-de gaýtalap atjan. Şu aktivistlerimiz goldalyň, şu aktiv adamlarymyz goldalyň. Şu haramdagy, şu rejimi ýeňeliň. Diňe birleşip güç kaynagy, birleşip watanyň geljegi üçin hereket ediň, özümiz üçin hereket ediň. Sag bolun. Arkadaşlar hemmeniz birleşelim, bir olalım, bir yumru vuralım. Hemmenizi beýle protestalarymyza ýene çağırýarys. Hoş, sağ olun onda.